Taksilere bara elimizi galdyrmasak durmaýyňda haýyş edýän. Ýoluň gyrasynda maşyna garaşyp durun hiç hili taksa el galdyramok. Taksi durýa. Ondan biri durýa yzyndan setran bolup ýene onusy durýa. Indi signal basyp görýärler. Dursuň-da indi münmän bar signal basyp görýärler. Ýok gitjek däl diýip kelläň bilen şeýtýäňem welin. Ýene-de signal basýarlar. Ondan bolýa edil ýoluň gyrasynda durmaýyn diýip trotuara geçýän-ä indi. Şular signal basyp durmasyn, biderek taky saklaýandygyny öýtmesinler diýip. Gaýtam ýene golaýyňa gelip ýene signal basýarlar. Haýyş edýän taksi gerek bolsa, biz iki elimizi galdyryp köçäň orta arasynda durýas. Duraýyň diýip. Elimizi galdyrmasak, haýyş edýän durmaň. Içimden geldi şuny aýtman durup bilmedim. Amerika barýan ol iňlisçe bilemok diýipdir biri. Türkmençäni haýalja gepleseň iňlisçe bolýar diýipdir. Öwrem Amerika baryp düşýär elindäki adresi alyp taksiň ýanyna baryp meni şu adrese äkitsene min maşyna nireden Türkmenistandan sen nireden Menem Türkmenistandan diýip. Onda näme üçin ikimiz iňlisçe gepleşýäs? Aý kibi roýuňny gördüm, Nur saçylar ýar ýüzüňden. Bir Mejnunam dälirdiň, Nowaýy zenzele sazyndan. Bir Mejnunam dälirdiň, Nowaýy zenzele sazyndan. Eşeğim dost. Eşeğim dost. Aý, näme gün ortakçy näme iş ýapýarsyň, a? Dost, oba geldim la bir. Sakçylyk edýäňmi şu oba düşürip bilmersiňmi? Mesele de akgajym, hakyny berseň mesele de Dubaýdan gidip bolýandyr, ýör. Ýör agam. Agam bu kondisioner zat işlemeýändir hä? Häzir bar akgajygym, aýna ýapyp gowy bat alýas-a. Aýna açyp buz ýatjak bolýas ikimizem. Gaýrat et, gaýrat et dost. Kinderler eräp barýarlar. Näme kinderleri? Kinder sürpriz bar o çagalar alýar içinde sowgatly şokolad. Şonda iki sanjak alaýdym-da. Olam ereýär häzir. O şäherden kinder alyp näme etjek bärde änewde bir tort magazin ha. Şoňky den genjem da magazin süjüdersiň. Ýör ýör alaly. Gel sen maňa döwran eýle, Sahyp köňlüm weýran eýle. Şu magym umytly diýilýärmi şu? Hawa şu ýer umytly market şu ýeri. Näme bermeli agam? 20 manat ber ajyjym. Eý agam obaň içine 2 manada düşürýärler ow agam. Şäherden geldiň diýip gözüni çykarmaýyň-da ow. Aý obaň içinde 2 manat ýöne sen şäherli bir şäherlerden 20 manat alýan men. Obaň oba adamlardan 2 manat. Şäherden gelseň 20 manat. Bulanman düş özüňe, bulanman düş. Düş öňüme. Aşkym ne? Ýöre öýe. Serdar, Öňüme ýa düş. normal skar etme. Ana sen aýalymdan gorkamok diýýärdiň, mesele däl gidip bilýän oglanlar garaşyp dur-a. Kawdas gorkamok, öýde-de etmeli goýmaly işler bar. Sen düşünýäň meň ýagdaýyma. Olara aýtma iş çykypdyr diýä. Çekýän indi. Şu gezek gaýrat et-de, indiki. Aý bor onda bolýa. Bolýa dostum. Sag bolma dost. Bolýa. Eee indi oglanlar bara maňa kusok diýerler-o. Gyz üçin beýtmelilerem, tim bolum serin beýtmelilerem. Oturybermeli oglanlar bilen kafeda. Indi men näme etsem bolkara? Eý näme edip dursuň-aý? Näme dogry aýtýaň kusok-da. Degme diýibersinler kusok. Kusok diýme hiç zat bolmaz ýöreý. Dost şu gezek diňe Sag bol amjam. Şonça aýlyk alýarka şoňa kaýyl bolman, daşyndanam dwiženiýe edýäň-ä. Duruber bakaly, seň gözüňde ot ýakmasam. Näme gaharlanýaň? Juma. Şunça manat aýlyk alýarka, aýlygyna kaýyl bolman, aýlygyň daşyndanam dwiž edýän eken-ä. Ýagny hut şu gözlem bilen gördüm. Ýalňyşýan bolaýma? Ýalňyşaryn-ow. Indi şu gözlem bilen gördüm. Bu gözlem entek men ýekeje gezek operasiýa zat etdiremok. Bu gözleň entek ýalňyşan ýeri ýok, hä, sakal. Boldy-ow indi besdir-ow bu zatlary başga getirmesem bolmaýarmy indi? Dur, sakal. Adam satmak ejizleň ýaragydyr. Ýylan derisini ýylda bir gezek çalyşýandyr. Namart günde, ikiýüzli juma diýipdirler. Ýadyňdan çykarma, özüňi kemsitme. Hiç haçan. Adam satmak keseldir. Olar ýaly zatlara sen baş goşmagyn, drug. Düşündiň dämi? Düşündim. Ýatda sakla we ýadyňda bolsun şu zatlar. Mydama. Gaty dogry aýdýaň. Borlaý. Bar dost, bar. Ah, Neçe seni adam satyp oňarýaňmy? Bolşy bolşy ýaly aýdarsyň-da. Üstüne daň goýup aýtmaly adam ýetirende özüm deýin. Ak eşegim, zor eşegim, Gurban janyň. Oho. O, ak eşegim, zor eşegim, Gurban janyň. Hudaýar Maýa, oglanlaryň ýanyndan gelemok. Hudaýa, Maýa, anan Maýa, Maýa. Ha? Oňatja bol, oňatja. Sen ýene oglanlaň ýanyndan gelýäňmi? Ha? Ýok how. Senem-aý. Oglanlar nirden ýadyňa düşýär? Onda çemodany bir ýerinde goý. Ha? Haý, meňki boljak däl o. Hop. Aman daşyna düşdi. Düşmese men näme edeýin? Bolmanam daşda durup uçursaň düşmezde, alyp içine zyňmaly. Bilgeşleýin daşyna zyňmadym. Onnoň? Onnoň şo-da. Daşynda şeýle-de musur kän-ä, diňe meň zyňanym däl. Indi şu taga çenli gelip musuryň daşyna zyňyp gitjek bolýaňmy? Näme bolýa bir gezek zyňanym bilen? Men gören ýerime zyňamog-a. Gören ýerine zyňyp ýöreňkiden üýtgeşik bolmady şu wagtkyňam. Bolýa, ýykarsyň indi. Bolduň meň başyma tebigaty goraýan. Bir aýdaýynmy? Näme? Şu zyňyp gidenden köpüsi seň pikiriňdäki adamlardyr görseň. Men nämemişim? Diňe öz öýünde, işinde, köpçülikde arassaçy bolan bolup üst-başa sereden bolýar eken kişi. Hawa. Şular ýaly daş-töweregiň arassaçylygy, tebigaty goramagyň gezegi gelende-de göräýmäne akylly, Ýöne minnik ýaljak duýgusy oýanmaýan adamlar bolýar-a. Gülme şu wagt, gaty gaharymy getirdiň. Oýun etdim, waý. Her oýnuň arkasynda çyn bar. Şu wagt näme diýerkäň diýip synap gördüm-dä. Indi oýna salan bolma. Çynym, waý. Çynyň bolsa ýör onda daşyndakylaram içine ataly. Belki indikide daşyna musur bermän seňki ýaly içine atarlar. Oýun oýunlyk bilen diýjegiňi diýdiň-le.